Ona giçgizin. Nahar hali işte towak qalla. Toyun giçki törýärm şoň ýaly. Vay. Onançı ýeri geldi. Naharma mişip yetişmedin te. Toyun ýeri gutardymy? Barýan. Ýene dostlaryň ýanyna barýanmy? Öýde bolman ýeşdiňde ýene de köçe barýan giýjäň ýary. Haçan görseň öýde oturýarsyň da. Dostun zadyň ýokmy sen? Bar görüş dostlaryň bilen PlayStation oýnap oturmady. Nämçin a diýjek diýdim. Hemen naharma gowunyň eten oka. Süýji däle. Daşşessin. Şepskavarotkada niýäýmersiň ha? Oýnaýarlar azaçyk. Sen bireýän özüňem soňky döwür. Sport zala da magdan ok.